Salam aleyküm vatandaşlar. Bildiğiniz tek uzun zaman çıkış edemiyor. Görünem yok. Bu son çeken videolarımın e, komentarlar için ayettim değmeyin şulara geplemeyin şulara. Yine geplemedik 3 ay yaklaşık. Hissedemedik, oturduk. Deryanı öz akımına koyvar degen tek. Şimdi şöyle bir vapros var. Ne biçim ben çıkmadım, ne biçim ben görünmedim. Например, da mesela şu bir yerde kırakta bir börden börden bir yerde короче komiteresinde görkeze ben uşaq adam hakkında gep gürrüň edeli. Bildiğiniz tek men hiç kaçan hükmede işleyem yok. Hükmetin yedi oturan yanlışlığını hem ayda oturtman. Şu bilen men ne gilerligimde barlığını hem ayda oturtman. Şöyle kommentarlarda göresiz nimede yazılanı. Men şu anda Murat Kurbanov'dan şu aşırı iktidar ve yandaki oğlan hakiki mı yok mu dep soradım. Düşüne biz bizler men de men öz hakkımda gitmeyin. Men şu podдержкасына challenge'ine koşuldum. Şimdi şu videoları koyan vaktinde şu aktivist degen komentariy yazdı. Eyvallah yazsın. Ben ona korkam yok. Toka meni on teke bana yazıp özünün eden işlerini davay biçiğine aylanalı. Dernek açtı. Bildiğiniz gibi benim dernek aç, açacak olup ben yamak yine oturup ben açı yok. Ne için ne için de yek gözüm aç oturtman materyalin taraftan yağdayım hiç pesrak olanı açam yok. Açı bilem yok. Baka. Dokumentler hemen tayar. Dokumentler tayarladım. Şimdi şu bir ofis şu ofise короче yine şu içine оборудованияларına zatlarına pul gerek. Şöyle saklana kaldım. Hay, temadan çıktık. Şimdi dostumuz Oğuz Boyu dernek açtı. Ben derneğin başkanı dedi. Bakanı dedi. Yine bir zat dedi. Короче. Adamlar dernek açılmaya sen tayar dernek açtın. Derneği hep taşlap özgem Avrupa'ya gittin. Sonra çıkış ettin. Ben çıkım ben de. TikTok'tan beri ne kadar yok. TikTok'ta постоянно. Onu hem kaçıyorsun değerli. Bu benim düşünmedik bir zadım var. Türkiye'deki o 5-6 beçe var. Onlardan pul alıp mesela Polşa'ya ötüremen de Olar hem şu yolu görkeze kandı barmalısını. Hizmet pulunu alıpsan Bana zaman edip ayttılar özlerli işini. Şular, şu oğlanlar. Şu Türkiye'de görünse dedi, içeceğimiz özlerimiz bilemiz de. Sen aktivist mi, maşenlik mi sen? O da onu bir определиться et, hoş mu? Kommentariyalara ya ona yazasan. Gep geplegende her kim her kime anak etmeysen. Özüne bir yıldırım çakıp yağmurdan son zamarık çıkar ya şuna gittikken zamarık hop yugurup çıktın. Aktivist oldun. Dur Sultan dedin. Bayram Alaliyev dedin. Yine bir, bir topak oğlan kızların arasına koşuldun. Geldin de hani özün ismine Avrupa'ya kaçtın. Ular hem yartı yolda taşlap gittin. Bu bir. Ikinjiden şu sen gelenden soň, sen gelenden soň, orta girenden soň adamlaram tutuly başlady, adamlaram içeriye alını başlady. Şu 2020-nji 19-njy iýuldan başgasyny aýtsak. Şonuň tekem bolup başlady. Şu park etdiňiz dämi? Murat Kurbanowyň düýejiniň şunuň ýanyna baran adamlar ýa konsulstwa mularyna kadady urady, ýa gelip başga bir des urady, ýa bolmasa gelip milisiýalar kadady. Ne üçin-de men, например, Öň Kyzyl Alma derneği bardy. Şoňa baranlaryň hiç birini hem tutan ýoklar. Tutmasynlar da men prosto primer edip görkezip oturman sizlere. Halk sesim bar ya. Halmurat Söýün Sapar Iklimov'un gruppasy. Ulardan hiç birini alıbam giden yoklar, hiç ne kadar yoklar hem. Ne üçin? Ne üçin de akıllı ýörepdiler. Haramzada ýene bir zat sögüp, ona kadar edip ki orta özüne ki o. Publiçny oýnan ýoklar olar. Как положено dokument e, kanday dokument emesdany e, akkuratno ona kadar duranlar olar. Muňteken беспредел заниматься eden ýoklar. Bu bir ikinjiden ikinjiden sen O TikTok'ta da olsa militseler seni alı gitti. Militseler alı gitti. Şonuň dokumentleri soň Anakany kakiwo. O posolstwoda taýak ýegenleriňiz, ýolda taýak ýegenleriňiziň hemmesini sen dokumentlerini dogrulanatdyň. Nirde? Nirde şu? Ya o Toýa baryp, toýadan soň taýak iýip, ýügürip çykyp bizleri milisiýa urdy degenleriň nirde o? Hemmesini dokumentlerini taýýarladym, ýene sud boljak dedi. Sen gidip Röwşeniň üstünden kömek edip zaýleniýe ýazdyrasan. Türk dilini bilesene sen. Dogrymy? Tak что sen şulaň jogabyny bersene. Birinji uçur bu Türkiye'deki alan pullaryňy ibersene. Men şunça wagt çyk meni oturantym. Hay gel. Hay gel özü biledi, özü biledi dep. Muňki bolmady adamlar. Bizler soňky wagtlar уже katyşy başlady. Kaýsy aktiwist, kaýsy oppozisioner, kaýsy çepekçi dep. Ýene şunakalaryň arkasynda çepek çalaberseň, o TikTokda çepekçiler, çepekçiler diýen çepekçiler emes ular. Ularyň celi bar. Oppozisiýany ýykmak, aktiwistleri ýykmak. A bunuň celi hem oppozisiýany hem ýykmak, hem bu tarapa hem ýagşy görünmek. E bizler hem şu ana çepekçi alsak bizler çepekçi olamyz şola kadar. Tapawut yok. Ine Murat Kurbanov hem çykyman dedi. Murat Kurbanov hem çykyp biregen. Bu hem çykyman dedi. Hiç farkına varmadınız ama. Ikisiniň hem gepi bir hil çyn. Bir hil çyn. Men geňeşine kadar oturmaýan, koş oturmaýan işte geňeşdekiler. Ona kadar munça bir çykyp, men çykyp, men ýene bir dedim, men diýen ýoklar. Geňeş hakynda gürrüň edem ýok. Toki geňeşiň 3 kişisi ýene şunu ortalygy bulaşdyryp ýörepdi. Ýatlaryňyzdan çykarmaňlar. Давайте Türkmen halky gözümizi açyk tutaly. Oppozisiýanyň içine girip men aktiwist dep ýüregen adamlara çepek çalmagaly, çepekçi bolmagaly. Sizlerden haýyş. Soňra da seň adyňy hem tutayyn Nury. Bu maňa kommentariýa ýazyp, bu kommentariýalaryňy men korkuzymy sen. Gepiň bar bolsa gel Kipre gepleşemiz. Seniň eden işleň ýaman köp. Hemmesini böyle az men bir video sygızdyryp bilim men. Oturdan pikirlerini gör. Kime kandy ýamanlyk edenleriňi? Kime kandynak edenleriňi. Nişde ýüregen aktiwistleri sen seniň eden işleriňden soň çykmydyran bolanlaryny. Hoşmy? Bu ýaşlar hereketi. Bayram Alalyýew awariýa düşdi. Nime ony taşlap gitdiň? Nime o gitmediň ýanyňda? Gany seniň üçin awariýa düşen bolsa, aktiwist oldum dep. Seni ýanyňa alan bolsa, seni kyzdyra, ýyna ki o ýylany kanday eliňde saklaýsan da kyzdyrasan, dan soň özüni çakydy. Sen şunaka bolduň. Bayram Alalyýew düşse seni kyzdyrdylar. Sen olary zäherlediň sen bara. Ýylan tek çakadyň gitdiň taşlap bulary ýol, orta ýolda. E также sen hemme toparlar hem şuňtiki bozup ýörüpsen. E toparlaryň gürrüňi başga. Nura sen bu eden işlerini nekrasiw etdiň sen. Давайте vatandaşlar şu aýdan geplerime bir pikirlerini görüňler. Kim çepekçi, kim aktivist, kim oppozisioner ve kim hakyky vatan üçin göreş oturan.